Adam hukuklaryny gorayan toporlaryň ençemesi Türkmenistanyň hem içinde hem de daşynda türkmen raýat aktivistlerine garşy. Şeýlede ýurdun daşynda protest hereketlerine gatnaşanlary ýzyna dolamak üçin aktivistleriň ýurdun içindäki garandaşlaryna garşy edilýän basyşlaryň güýçlenmegine alada bildirdi. 23 iýulda adam hukuklaryny goraýjy 10dan gowrak toporun gol goýan beýanatynda Türkmenistanyň dünýäniň iň bir repressiw ýurtlarynyň biridigine, şeýlede 2019-njy ýylyň tomsundan başlap daşary ýurtlardaky türkmen migrantlarynyň jemgyýetleriniň arasynda şol sanda Türkmenistanyň öz içinde de protest hereketleriniň güýçlenip başlandygyny üns çekilýär. Beýanata gol goýanlaryň biri adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy toparynyň başlygy Farid Tuhbatulynyň pikirine görä, şu ýylyň 27 aprelinde Türkmenistanyň Lewap we Mary vilayatlarynda gopan tupandan soň türkmen häkimetleriniň goluny gowşuryp ezir çekin ilata harasatyň weýrançylykly netijelerini aradan aýyrmakda tasdan hiç taat etmezligi protest hereketleriniň täze tolkunyny döretdi. Действительно, как приводилось в нашем заявлении, как бы некий такой стартовой точкой явилось то, что власти никак не реагировали на стихийное бедствие, которое произошло на востоке страны. Tuhbatulyn türkmen häkimetleriniň meselelerini çözmegiň diregine wakalary ýaşyrmak, adamlara basyş etmek boýunça adaty tejribesine baş goşandyklaryny hem belledi. Вместо того, чтобы помочь пострадавшему населению, наоборот, стали скрывать данные и репрессировать тех, кто посылал это видеоролики с происходящим. Ýatlytda Karasatyň ýzyny türkmen häkimetleri ejer çekin tewitlere barýan ýollary petklep, weýrançylyk barada internet üstü bilen maglumat paýlaşan aktivistleri ýygyrlady we ulara basyş görkezdi. Munyň ýyzy bilen 13-nji maýda Türkmenabadyň tewitleriniň birinde ýaşaýjylaryň protest geçirip şäheriniň köçeleriniň birine hem petiklendigi barada maglumat gowuşdy. Lewapda we Maryda bolup geçen tebigy betbaççylyklar barada Türkmen hökümeti we döwlet habar berişleri isteleri dymsada, ýurt daşyndaky türkmenler dymmady. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlary Türkiýede, Demirada, Kiprda, Birleşen Ştatlarda türkmen hökümetiniň we prezidentiniň alyp barýan siýasatyna garşy açyk protest bildirmäge başladylar. Protest şäherleri baradaky maglumatlar internetde giňden ýaýrady. Munyň netijesinde protest şäherlerine has köp adam gatnaşyp başlady we öňe sürilýän talaplaryň sany artdy. Türkmen häkimetleri protest tolkunlarynyň aktivliginiň öňüne aljak bolup, aktivistlere we olaryň maşgal agdalaryna garşy basyşlaryny güýçlendirdiler. Türkiýede bilim alýan türkmen studentleriniň sözlerine görä, Türkmenistanyň ýuridik gullyklarynyň işgärleri olaryň umumy ýaşaýyş jaýyna baryp, mobil telefonlaryndaky maglumatlary, şol sanda saxty hat alışmalaryny, suratlaryny barlapdyrlar. Eger de protest hereketlerine gatnaşan aktivistler bilen bagly kontaktlar ýa-da suratlar tapylan bolsa, onda studentleriň ilki deportasiýa edilip, soňu bilen de türmäge basyljakdygy bilen haýwadatlypdyr. Türkiýede, Russiýada we beýleki käbir ýurtlarda telefon arkaly jaňlar edilip, fizik taýdan zulüm görkeziljektigi bilen hem gorkudylypdyr. Türkmenistanyň öz içinde de aktivistlere we olaryň ýakynlaryna basyşlaryň güýçlenendigi barada habarlar gowuşýar. Tasdiklenmedik maglumatlara görä, soňky aýlarda ýurdun içinde de protest şäherlerini gurnamak, türkmen häkimetlerini tanqidleýän listowkalar paýlamak diýençiklary edilýär. YouTube'da Wepa Çopan lakamy bilen çykyş edýän türkmen aktivistiniň sözüne görä, Türkmenistanda häkimetler onuň ene atasyna, aýalyna we çağlaryna basyş görkezip, ony semetmäge diýençärler. 16-njy iýunda Aşgabatyň büzümüň etrafynda internetde opozisiýanyň birleşmegine çağırş eden Murat Düşemow adly ýeni bir aktivist tutsak edildi. Bir näçe günden soň ol öý tutuklugyna geçirildi. 26-njy maýda türkmenleriň İstanbuldaky protest şäheresinde gurunan Hanym Rasulowanyň Türkmenistandaky dosty hem Ençemezek Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli edarasyna çağıryldy. Howpsuzlyk gullukları Rasulowanyň protest hereketlerinden el çekmegini talap edip, onuň dostuny ýençdiler. 24-25-nji iýunda onuň bir güýjüni izläp, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň edarasynda suwsuz, iýmitsiz sakladylar we gaýtadan urdular. Rasulowanyň ýakynlaryna hem basyş edilýändigi bellenilýär. Iýulda Bayramaly şäherinde polisiýa internet çatlarynda Gülnar lakamy bilen tanalýan 3 gyz dogany gorkuzyp, olary fizik taýdan şikayet etdirmek bilen haýwadatdylar. Beýanata gol goýan adam hukuklaryny goraýjy toporlar bu hili ýene başga da ýagdaýlaryň hasaby alınandygyny ynykdaýarlar.
Beýanatda Türkmenistanyň durul pikirleligi basgylamak tejribesinden el çekmegine, aktivistleri ýygyrlamagyny besetmegine we emele gelip başlan grazdan jiňmitçiligi bilen dialogu başlamaga çağırş edilýär. Beýanatyň awtorlary diňe şu ýagdaýlarda siýasy gapma garşylygyň ýitileşmeginiň öňüne alyp boljakdygyny we toplanan meseleler üçin konstruktiw çözüm tapmagy mümkinçilik dörejekdigini belleýärler. Hormatly dinleyijiler, biz size häzir Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in synsyny eşitdirýäris. Onuň aýdylan pikirler awtoryň özüne değişli bolup, olar Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Türkmenistana koronavirus ölümü we hilesi. Türkmenistanyň hökümeti dünýäde mewjudalyan koronavirusyň ýurtda kimdir birine ýoklaşmagynyň üstünlükli öňüni alanlygyny öňe sürýär. Emma ýurduň içinde barha köp adam beýle diýmeýär. Koronavirusyň ýaýramagyna garşy üstünlükli görüşiň Türkmenistanyň içine nähili görünýändigini nazar aýladyk. Aşgabatda bir hastahananyň intensiv bejeriş bölüminde günne ortaça 50 adam ölýär. 19-njy ýylda lukmanlar jesed üçin plastik paketleriň gutaranyny duýdurdylar. Häzir xlorly mata dolaýarlar. Bular Türkmen paýtagtynyň dürli keselhanalaryna ýagdaýlary barada Aşgabatda 2 adamyň Azatlyk radiosyna aýdan sözleri. Birinji adam Aşgabatyň bir keselhanasyna galan döwründe ol ýerde bolýan zatlary synlan we ýaňy ýakyny keselhanadan çykan bir näsag. Bu ýerde COVID-19 näsaglary saklanýar diýip ol aýtdy. Adamlary ilgiderli keselhanaga getirýärler. Keselhana näsaglardan doly. Hemme kişä pneumoniýa diagnozy goýulýar diýip ol belledi. Ol gurrunga dowam edip jesetleri morga daşamakda ýeterlik ulogyň ýokdugyny aýtdy. Jesed üçin paketleriň ýetmeýänligi baradaky habar Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy habar berdi. Habarçy paket bar wagt häkimetleriň jesetleri merhumyň dogan garyndaşlaryna paketi açmadyk we onu paketi bilen jaýlamagy tawşyryp gowşurýanlyklaryny aýdyp sözüniň üstüne getirdi. Aşgabatda ýene bir habarçy paýtagat keselhanalaryna adyndan 20 adamna koronavirus alamatlarynyň bardygyny özüniň bilýänligini aýtdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky bir habarçysy hastahanalarda näsaglaryň gaty köpdigini we ýerli çağılar hastahanalarynyň biriniň COVID-19 alamatly hastalary kabul edip başlandygyny aýtdy. Ýöne resmi taýdan olar pneumoniýa alamaty bolan näsaglardyr. Azatlygyň Türkmenabatdaky habarçysy bir meňdeş ýagdaý barada habar berdi. Köpügürli hastahana koronavirusly hastalardan doldy diýip habarçy aýtdy. Ozal bir blok karantinasyndy. Ene tutuş klinika ýapyldy. 700 olu yer doldy. Täze hastalary ýatyrar ýaly yer ýok diýip ol aýtdy. Türkmenabat Lewat welaýatynyň merkezidir we 20-nji ýylda garaşly Türkmen Nohot News websaýty welaýatyň Fara we etrawynyň ýol başçysynyň pneumoniýadan aradan çykanlygyny habar berdi. Hasan Metkuliýew 55 ýaşyndady we 14-nji ýyly çelli ol özüniň saglyk ýagdaýynyň gowdugyny aýdyp berdi. Ýöne şondan 4 gün soň Metkuliýew aradan çykdy we onuň jesedi derrew jaýlamak üçin dogan garyndaşlaryna plastik gapda berildi. Azatlyk Metkuliýewiň ölümini tasdiklady we onuň aýalyna da orunmasaryna da keseliň ýokşandygyny, olaryň keselhanada saklanýanyny aýtdy. Türkmenistanyň möhüm newit gaz pudugyny köp ýyllap gödäwçilik eden we ýurda daşary ýurtlarda wekilçilik etmek ynanlan az sanly resmiýleriň biri bolan Ýaşygeldi Kakaýewiň 8-nji ýylda pneumoniýadan aradan çykanlygy habar berildi. Türk diplomaty Kemal Uçkun Aşgabatyň keselhanasyna resmi taýdan ýürek ýetmezçiliginden aradan çykdy. Ýöne keselhana ýerleşdirilenine oňa pneumoniýa garşy bejergi berdiler we käbirler onuň COVID-19-dan helak bolanlygyny ananýar. Ýaňy ýakyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň giýewsi Annanazar Rejepowyň pneumoniýadan ölenligi, onuň aýaly Durdunawadyň agyr kesellänligi barada tasdiklamadyk maglumatlar peýda boldy. Türkmen häkimetleri ýylyň başyna bütün dünýä saglyk guramasynyň toporuny ýurtda hiç ýyly koronavirus tutnamasynyň ýokdugy aýdylýan ýerlere aýlamagy başardy. Türkmen resmiýetleriniň bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasyna ruhsat bermek prosesini süýndirmegi we bu saparyň 2 aý töweregi ýyda süýşirilmegi Türkmenistany synlaýanlaryň ünsüni çekdi. Olaryň köpüsi hökümetiň bu wagtdan bütün dünýä saglyk guramasynyň toporunyň sapar etjek ýerlerini araşdyrmak üçin peýdalanýanlygy barada gyzyklandy. Toporuň ýol başçysy Catherine Smallwood 15-nji ýylda geçirilen medpuat ýygynydan çykyşyna gelip çykyşy näwelli pneumoniýanyň ýa-da ýetir respirator keselleriniň köpelenligi barada çykan habarlara salgylandy. Türkmenistanyň howplu keselleri gödäwçilik departamentiniň başlygy doktor Gurbanuly Öwliýakulow hem
Metbuat briefingine çıkış edip Türkmenistan'a gelip çıkışı näweli pneumoniýanyň bardygyny inkar etdi. Koronavirusun Türkmenistan'a bardygyny görkezýän ýeterlik suwutnama bireýän bardy. Ýurtdaky geň we duýdansyz keselçilik barada elbetde anonimlik şertine daşary ýurt mediýasy bilen gürleşmäge istek bildirýän adamlaryň şol sanly medisina işgärleriniň köpelmegi, saglyk krizisiniň ýokdugyny aýdýan hökümetiň beýanatlaryndan ýylatyň nägiledigini görkezýär. Hökümetiň ýurtdaky koronawirusu gaýta-gaýta inkar etmegi bilen bagly iň geň aldyrýan zadym ony inkar etmegiň manysy näme? Worldometers.info saytyna görä koronavirus dünýäde 213 ýurda we sebite täsir edýär. Senin ýurduňda virusyň bardygyny boyun almagyň aýby ýok. Tas ähli ýurt şol sanly Türkmenistanyň ähli goňşulary hatda uzak wagtlap muny boyun almagy isleg bildirmedik Täjikistan şeýletdi. Koronavirus ýok diýene bayrak gowşurulmaýar. Ýöne bu hökümet virusyň ýaramagynyň öňüni almakda ýeterlik çäre görüp bilmeýän wagty we lukmançylyk desgalarynyň näsagdan dolup agyr saglyk krizisinden baş alyp çykmak üçin derman enjam we medisina işgäri taýdan taýýarlygynyň pes wagty ýurdun ýylatyna agyr ýetki bolar. Azatlygyň habarçylary virusyň hemme ýerde bardygy barada kymyşmyşlaryň ýylat arasyna dowul döredýänligini habar berýärler. Türkmen hökümetiniň problemany inkar edýänligi sebäpli agyr mätäçlik çekýän ýurt derur bolan maliýe we maddi kömegi daşardan gaty azalýar. Hormatly dinleýijiler, biz size Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in synyny eşitdirdik. Onun aýdylan pikirler awtoryň özüne değişli bolup, olar Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda okuyan çağalar üçin Western Union arkaly pul iýermek isleýän enatalara studentleriň pula mätäçlik çekýändigi barada öz ýaşaýan ýurdundaky Türkmen ilçihanasyna arda ýazmalydygyny aýdýarlar. Şol bir wagtda olar pula mätäçlik çekýändikleri barada arda ýazan studentleriň dynjalyşda Türkmenistana dolananda ýyllaryna okuwa goýberilmejekdigini duýdurýarlar. Bu barada Aşgabatly bir ýaşaýjynyň daşary ýurtda okuyan çağasyna Western Union pul geçirim hyzmatlary arkaly $500 iýermek üçin ýurdun daşary işler ministrligine we döwlet migrasiýa gullugyna ýazan ardalaryna dilden berilen jogapda aýdylýar. Meniň ardama berilen jogapda türkmen studentleriniň Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalaryna we konsulhanalaryna ýüz tutmalydygyny aýtdylar. Olaryň pula mätäçlik çekýändikleri barada arda ýazmalydygyny, ýöne şeýle arda ýazan studentleriň dynjalyşda ýurda gaýdyp gelende ýylyna okuwa goýberilmejekdigini duýdurdular. Olar enata pulu bolmasa näme üçin çağasyny daşary döwlete okumagy iýerýär diýip aýdýarlar diýip gizlinlik şertine töhwetdeş olan ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň sözüne görä häzirki wagtda raýatlar işleýändigi hakyndaky guwanamany we beýleki ençeme resmi namany değişli türkmen banklaryna tawşyrsa, onda olar Western Union arkaly resmi kurs esasında her ay $200 daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna iýerip bilýärler. Ýöne käbir bank işgärleriniň anonimlik şertinde habarçymyda aýtmagyna görä, hökümete ýakyn ýa-da welipeli adamlaryň daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna Western Union arkaly her ay $500 iýermegine ruhsat berilýär. Olardyň saýlanan taliplere takminan $500 iýerip bolýandygyny aýdýarlar. Şol sebäpli häzir köp adam daşary işler ministrligine we döwlet migrasiýa gullugyna arda ýazýar diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosu bu aýdylanlar barada ýurdun daşary işler ministrliginden, döwlet migrasiýa gullugundan we türkmen banklarynyň kommentari alyp bilmedi. Bu maglumatlar Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň pandemiýa sebäpli daşary ýurtlardan dolanyp bilmeýän türkmen raýatlaryna Western Union arkaly her aýda $200 dälde $500 çenli iýermäge ruhsat berendigi baradaky habarlardan bir ay soňra gabat geldi. Geçen ay ýarym resmi Türkmen portal neşirinde çıkan bu habarda mümkinçiligiň daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen studentlerine değişli däldigi hem bellenilipdi. Maglumata görä pul serişdelerini ýurdun daşary işler ministrliginiň we migrasiýa gullugynyň bilelikde tasdiklan sanawyna girdilen raýatlar kabul edip bilerler. Ýöne bu sanawa adamlaryň haýsy talaplara laýyklykda goşulýandygy äşkär edilmendi. Şonu daşary ýurtlardaky türkmen studentleri Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp öz näýileliklerini hem bildiripdiler.